Koşular. Bir taraf yoldum, bedavlere bay. Olmaz dünyada, bedav mize tay. Boşlukçuyum, boşlukçuyum, boşlukçuyum. Soramadı, gölgen çık. Öten akşam, beldi bedin. İkimize bol gölacık. Dimetene ikimize, gölacına sen ki bolsun. Yönü her gün düt pişenne, köpük kaymak, men ki bolsun. Akça diş. Güne bakar, güne bakar. Güne bakman, mana bakar. Çünkü beren çığıtların menin akça dişim çakar. Tavşan. Bu tavşan yer oluyorsun. Yönü azıcık. Köpürek ucuk bucuk. Kelem kaşır yer ol. Yoruncanı döyer ol. Ölümcü da batılca. Yönü korkak ayağı. Derrov kaçıp başlayar. Buradan görüntü yağı. Kar yağar. Kar yağar, kar yağar. Taş tavırık ağlar. Koca bollu loşan bari. Sakkal edip akça gari. Bu görünüşü edler keyip. Gökçe bolcuk ak don giyip. Oy düzlenni, yap gizlenni. Uzayıncalar tekizlenni. Aydın inni ne etmek gerek? Önemlice etmek gerek. Menin aziz muallimim. Saylap sözün goğusun. Beryan yaşı ovudun sen. Ecem yalı ovadan sen. Menin aziz muallimim. Defter kalam elindedir. Düğücü sözün dilindedir. Şan şöhratın iyilindedir. Menin aziz muallimim. Ata baba yörelerimiz. Edep ekram gönevlerimiz. Ehli işte görürlerimiz. Menin aziz muallimim. Gel mihman. Gül yüzünü göreyim. Gel mihman, geç söyleme. Gök çay demlep bereyin. Gel mihman, geç söyleme. Yüreğimin elki sen. Bağıtlı öyün gölkü sen. Dostluğumuz belkesin.
gel mihman, geç törüme. Enedir, ene. Doğranmış bir vat, ay güne bakıp. Dünyanın görküne aydıp bersene. Gün hem diyenmişin, nurunu döküp. Dünyanın bar görkü, enedir, ene. Doğranmış bir vat, yel tuğa bakıp. Dünyanın berkine aydıp bersene. Du hem diyenmişin, şallayıp bakıp. Dünyanın bar berki, enedir, ene. Doğranmış bozgulan, bir ata bakıp. Dünyanın örküne aydıp bersene. At hem diyenmişin, gülöler döküp. Dünyanın bar örkü, enedir, ene. Doğranmış bir ene, şahire bakıp. Dünyanın durkune aydıp bersene. Şahir hem diyenmiş, dizine çöküp. Dünyanın bar durku, enedir, ene. Cücüklerim, bu erek men size bir sıçan barada elteke aydıp verecek. Sıçanın titreyişini gören cadıy sana näme bolýar deyip sorapdyr. Men pişikden golkýaryn deyip sıçan cevap beripdir. Cadıy sıçanı peşine öwrüpdir. Yöne o yine de titrep durmuş. Inni näme bolýar? Inni itten golkýaryn. Cadıy onu inni ite öwrüpdir. Ol yine titrep durmuş. Sana inni näme bolýar? Inni gaplandan golkýaryn deyip ol önküden beter eňräpdir. Bolýar men seni gaplana öwreýin. Onsoňa sen hiç bir datdan golkmalsın deyip cadıy onu gaplana öwrüpdir. Ol buldu titrep ağlapdyr şunu. Inni men ağaçlardan golkýaryn deyip zörledipdir. Cadıy uludan zemine alıp göwresi gaplan göwreli bolsa da yüreği sıçan yürekli. Bari bul sıçan bolup galýar ekeni deyipdir. Akıllar ve iççan. Akılların biri deryanın kenarına töwerüň gözelliklerini syňlap tebigatdan lezzet alıp oturan eken. Birden käňanyň gözü soğuk açan iççana kaklaşıpdyr. Ol gark bolmaktan halas bolmak üçin can hawluna urunýan ekeni. Akıllar elini uzadyp turdy, içýany halas etmek isläpdir. Elin yetiren hem şol ekenmelin
içýän onuň barmagyndan çakypdyr. Eýwek diýip akyllar elini ýygyna çekipdir. Salym geçmänkä ýene-de şol içýän bu apatdan halas etmek üçin elini dodupdyr. İçýän onuň elinden ikinji gedekem çakypdyr. Akyllar ýene elini ýygyna çekipdir we ağırtyna çytap salym geçmänkä içýäni halas etmek üçin üçüncü gedekem elini dodupdyr. Bu bolýan wakany golaýrakdan syňla oturan başga biri akyllara seslenipdir. Ey akyllar goju, sen birinji gedekdenem, ikinji gedekdenem netije çykarmadyň öýdýän. Awlan ýerine eýýäm üçüncü gedek elini dodýan. Öýdüň çapýan içýäni halas etmek ne derkar diýipdir. Akyllar bu sözleri eşitse de baş kaldırmandır. Üçüncü gedekem elini dodupdyr ve bir tärin tapyp içýäni suwdan halas edipdir. Soňra ýanky seslenen adamyň ýanyna baryp eline elini oýup "Oglum, içýäniň häsiýeti çakmak, meniň häsiýetim bagyşlamak ve kömek etmek. Näme üçin onuň häsiýetiniň meniň häsiýetimden üstün çykmagyny isleýärsiň?" diýipdir. Adamlara öz häsiýetiň bilen gara, öz bolşuň ýaly bol, olaryň häsiýetine görä bolma, olara görä üýtgeme. Hatta olaryň hereketleri, aýdan sözleri, edýän işleri, käteler içýän awsy deýin janyňdan ötýän hem bolsa, sen öz häsiýetine münasip jogap ber. Âmentu billah tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa amin. Akşam yassak bismillah ertir tursa inşallah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah